edelim. Salam dostlar, gomy ýagdaýlaryňyz sagman oturýarsyňyzmy? Sağ ol Murat, ýagdaýymyz öğrenýär. Teň ýagdaýlaryň nähili? Özüňe ýaman şadýan görnýär. Näme, bir gowy habar barmy? Hawa ba, özüm şeýle bir gowy habar berin, men ýaman begenirdi. Ol gowy habaryň bize daýdaýsana. Indi biletim gel urady. Näme bol aýtsana, aýdaýa. Bolýa, aýdaryn welin ýöne ur şertimma. Nähil şertiň bar? Şertime şuň ýaly. Han sen miýeler derä tanýaňa? Ana, maňa da şoň ýaly miýeler tapatlandyrmaga kömek etmeli. Alaşdykmy? Bolýa bolin, sen gowy habaryň aýtmadyňa. Şuň mugallimimiz sabakda bize bir soru sorady. Eger kim şol soruň jogabyny tap bilse, beýäşlik baha goýjagynam aýtdy. Soru sorama sınıfın hemmesi beýäşlik aljak bolup, üns bilen mugallim dinlemäge başladylar. Soru näil sorady? Bilene beýäşlik goýjak diýen bolsa, kyn soru bolmaly. Yeri bilip bildiňmi? Elbetde bildim. Mugallim soru şuň ýalydy. Güllümen hasyl getirýän miýwe ağacynyň ady näme? Inanmarsyň, sınıfda menden başga hiç kim bilmez soruň jogabyny. Menem derhal jogap berdim incir ağaç diýip. Mugallimim dogry diýip beýäşlimi goýdy. Güllümen miýwe getirýär ha? Ören tätin. Hakykatdanam tätin zat jeren. Sebäbi daş töwürme seresek hem ağaçlar iki güllüye, soň hasyla durýarlar. Emma incirin tapatly, güllümen miýwe getirýär. Aslında jeren gelinciriň özüni çağırıp öz hakyna gurrun bermen haýyş edýärli. Bolýa, bular hasam gowalar. Görýän welin dostlar, tügeleme, siz mekdepde köp sady öwrenýäňiz. Iýen men güllemen miýwe getirýänmen bilipsiňiz. Aslında dünýämizde şuňa meňzeş täsinlikleriň bir näçesi bar. Muňa mysal edip aýtsam, etiýän ösümlikler, okatýan janwarlar, işenýär garynjalar we bir näçesini görkezmek bolar. Emma gynansaň, hemme kişi siziň ýaly bu geňe naý täsinliklerden habarly däl. Ýöne nisip bolsa, siziň ýaly zehinleri ýiti, akyllary durun nesiller, elimdäki niceme pynhan ýatan ylmy sırlaryň salgysyny taparlar. Ýöne şoň üçin gaty kene komaly. Bolýa, köp okart welin, sen özüň hakymda gurrun bermediňa. İlk bilene men ýapraklarym we barlaklarym süýtli, şepbeşik bolýa. Onsoňam men ýyly we maýly ýurtlarda ýetişmegi halaýan. Men miýwem adatça tolok ýa-da armut görnüşinde bolýa. Ilki açyk sarymsyk ýaşyl, soň jümjüme reňkine, ahyryna mazaly garalýan. Ýöne muňa ýalan miýwe diýilýär. Meniň hakyky miýwemde ýalan miýwenin etli ýerini müňlep çylçaglar bolup, howlyň gurulşyna hem çalym edýär. Kimsiz bişen miýwenin daşy bolsa, aňsa sypyrdýar. İçiniň etli miýwesi süýjündükden agdyňda erep gidýär. Belki dostlar, sizin men şoň ýaly görnüşimi iýip gören bolsaňyz gerek. Hawa, men atamyň welini iýip görüpdim. Hakykatdanam süýjüdi. Taga men tem agdymdan giden nokta. Onsoňam miýwäniň kiçi görnüşi hasam süýji bolýar. Eger siz bu huşanmy tanajak bolsaňyz, miýwäniň damjalary oýtujagyna goýy şiire damjalary syzyp şepbeşip durýar. Ýene-de aýtsam, meni ekenlerinden soň eýem 2-3 ýyldan hasyl getirmäge başlaýan. Ömrüm gaty uzun bolýar. Iň adymdan 70 ýyla çenli. Ke halatda bolsa 2-3 asyrlabam ýaşaýan görnüşlemede duşmak bolýar.
Yine de men beýleki mewelerden tapawutly tarapym men ýylla iki gezek aýry-aýry hasyl berýän. Ödem maňa belede adamlar meni ýerden heniz ysy düşmeýänke ýygýalar. Sebäbi gyzan mewemin terligi galman basymda aýalanýar. Inni injirten haýty keselleri bejermekde ulanylýan. Şu hakynda da görüň beräýdi. Elbette mewelerin we göýgönünden adam saglygyna peýdaly tarapy ken. Meni ilki bilen ýürek keselli näsaglary maslahat berýärler. Ýene de ýot ýetmezçilikde, kan ağırlykda meni iýmeň peýdasy ken. Başga da men ýapragymdan taýýarlanan melhemi iç geçmede, suwly çiýişlerde içmeklik maslahat berilýär. Ýene de şu taýda bir zady ýatlap geçeýin. Süýjü keselliler aşgadanna ýara bolanyna, sargaýnamada injerden gaçyrak durmalylar. Häzirki döwürde men düzümdäki zerur maddalaryň esasan üsuluwy hem sowuklamaga garşy şeýle hem rahatlanyrjy derman terişdeleri taýýarlanýar. Başga da men bir näçe peýdaly taraplarym bardyr. İnjirjik, hakykatdanam täsin ýasalan ekeniň. Men aýan gaýdan zatlym köpsini öň bilemokdym. Sag bol gürrüň bereniň üçin. Görşýänçä injirjik, sag bol.